Ukraina we Orsiýet hepde ýagyna bir-birini Ýewropanyň iň uly ýadro elektrik stansiýasyny topa tutmakda aýplanlaryndan soň Birleşen Milletler Romasynyň baş sekretary Antonio Guterres 8 awgustda halkara ödegçileriniň Zaporojye ýadro deskasyna baryp görmegine ygtyýar berilmegine çagyrdy. Ýadro deskasyna edilen islenlik hüjüm öz zanyna kasy etmek bilen deň diýip Guterres Yaponiýada geçirilen Medwot ýygnagyny aýtdy. Ol bu sözleri hepde ahyryna Hiroşimadan saparyndan soň aýtdy. Guterres bu ýerde dünýäde amala asyrylan ilkinji ýadro hüjüminiň 77 ýyllyk münasibetli çykyş etdi. Ukraina 6 awgustda atylan Rus toplarynyň deskanyň 3 sany radiasiýa daççygyny zeper ýetirenligini, Zaporojye elektrik stansiýasynyň bir işgäriniň yaralananlygyny aýtdy. Bu gurrun edilýän deska bir näçe gün içinde urulan ikinji zarba boldy. Orsiýet bu urulan zarbalar üçin Moskwanyň däli eýsem Kiýewiň özüniň jogapkärdigini öňe sürdi. Ukrainanyň prezidenti Volodymyr Zelenski Orsiýeti ýadro terrorçylygyny aýplady we Moskwanyň ýadro puwdagyna garşy has köp halkara gadaganlygyny girizmäge çagyrdy. Dünýäde bir terrorçy döwlet öz çägindäki ýadro deskasyna odatçan wagtyny özüni howp katarsyz duýup biljek hiç bir ýurt ýok diýip Zelenski 7 awgustda telewizionyada berilen ýüzlenmesini aýtdy. Mariupol portundan takminan 200 kilometr demirgalyk günwatarda ýerleşýän ýadro deskasy uruşyň başga günlerinde basylyp alındy. Emma ol häli häzirçenli Ukrain işgärleri tarapyndan işledilýär. Moskwa tarapyndan bellenen Sowet häkimiýeti Ukrain güýçleriniň atan raketalarynyň bir ýerdäki dolandyryş binalaryna, ammar binasynyň golaýyna zeper ýetirenligini aýtdy. Orsiýetiň Washingtondaky elçixanasy hem ýetirilen ziýanyny Ukrain milletçilerini günäkärledi. Zaporojye deskasynyň ýanynaky söwüşler dünýäni alada goýdy. Guterres halkara atom energiýasy agentliginiň işgärleriniň bu da baryp görmeginiň ören zerurdygyny aýtdy. Biz halkara atom energiýasy agentliginiň zawoddaky durnuklaşdyryş şertlerini döretme uğruna edýän tagallalarynyň ählisini doly gollaw berýär diýip Guterres nygtady. Halkara atom energiýasy agentliginiň başlygy Rafael Mariano Grossi 6 awgustda soňky edilen hüjümüň ýadro betbagçylygynyň hakyky howpyndan habar berýänligini öýdürdi. Grossi konfliktdäki taraplaryň ählisini ýadro deskasynyň golaýyny aňry baş derejede serasap bolmaga çagyrdy. Halkara atom energiýasy agentliginiň başlygy öz idarasynyň gödäwçileriniň ýadro howpsuzlygy wabatyny tehnik gollaw bermek üçin zawoda baryp görmeklerine ruhsat berilmeginiň juda möhümdigini hem sözüne goşdy. Şarlykda halkara günäge çykuramasy Ukrainany parahat ilaty Rus goşunlarynyň ýagdyrýan oklarynyň öňüne goýmakda aýplan hasabatynyň sebäp bolan öýkü kynas üçin çyndan gynanýanlygyny aýtdy. Gromanyň 4 awgustda çap edilen hasabatyny Kiýew Ukrain harbalaryny ýaşaýyş şaýlaryna, mekteplerde we hastahanalarda ýerleşdirmek we gürýlatly ýerlerden garşylykly hüjüm etmek bilen parahat ilaty howply ýagdaýa salmakda aýplandy. Hukuk topary biz öz gelen netijelerimiziň arkasynda doly durýar dedi. Ýöne özleriniň bu hasabat arkaly Russiýalylaryň edýän ýogurlyklaryny aklayan hiç bir zat etmänliklerini nygtady. Amnesty International guramasynyň Ukrainadaky idarasynyň başlygy adam hukuklaryny goraýan guramany Kremliň propagandasyna gollaw bermekde aýplap işinden çekildi. Prezident Volodymyr Zelenski hukuk goraýjy toparyň terrorçy döwleti aklamagy we jogapkärçiligi hüjümçiden, agressordan pidanyň üstüne geçirmäge synanýanlygyny aýtdy. Günäge çykuramasnyň hasabatyny Ukrain güýçleriniň Kharkiv, Donbas we Mykolaýew sewitleriniň 19 şäherçesinde we owasyny parahat ilaty howpasyna salýan halatlary gorkazdy. Hukuk topary 7 awgustdaky beýanatyny öz hasabatyna beren bahasyny, öňkü gelen netijesini ýygyny almakdan ýüze gurdy. Şol wagtda günäge çykuramasy öz hasabatynyň sebäp bolan öýkü kinasynyň gerimini boýnaldy. Amnesty International guramasy özüniň Ukrain goşunynyň söwüş taktikasy barada çap eden beýanatynyň döreden ýynjylyksyzlygyna we gahar gadabyna çuňur gynanýar diýip guramanyň beýanatyny aýdylýar.